Liwap vilayatynyň edara kärhanalarynda ýaşy 40-dan aşan erkek işärleri saçlaryny gara reňke boyamak gadagyn edildi. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän Liwaply habarçysy saçynyň tebii reňki gara bolan işärlerden bolsa, onu çal reňke boyamagyň talap edilýändigini aýtdy. Vilayatyň tas ähli etrafyndaky puwdak edaralarynda şol sanda mekteplerde, saglyk saklaýyş bölümlerinde işleýän we saçlarynyň agyny gizlemek üçin gara reňke boyayan raýatlardan saçlaryny tebii reňkine geçirmek berk talap edilýär. Bu talap 1 fevraldan güýçlenip başlady diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlilik şertine söhbetdeş olan habarçy 4 fevralda gürrüň berdi. Liwaply büdjet işärleriniň şol tanda Farab etrawynyň saglyk işärleriniň we mektep molimlarynyň bir näçesi bilen söhbetdeş olan habarçynyň sözüne görä, bu gadaňçylyk dilden berilen görkezme esasynda talap edilýär. Aýdylşyna görä, edara kärhanalaryň ýolbaşçylary munyň sebäplerini Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň saçynyň çalarmagy bilen düşündirýärler. Edara ýolbaşçylary haçanam bolsa bir gün arkada Liwap vilayatyna sapar edäýse, onuň gatnaşan çärelerini çal saçly adamlar adatdakydan köp gatnaşdyrlar diýerler diýip habarçy anonim şertde söhbetdeş olan Farably büdjet işärleriniň biriniň sözüni tistirledi. Liwaply büdjet işärleri edara ýolbaşçylarynyň özlerinden Berdimuhammedowyň saçynyň doýugun gara reňkde bolan döwründe saçlaryny gara reňke boyamagy indi bolsa, munyň tersini talap edýändigini aýdyp, bu ýagdaýda näýile bolýarlar. Häzirki döwür saçyny gara reňke boyayanlar köp. Sebäbi mundan 2 ýyl çemesi ozal edara ýolbaşçylary çal saçly işärleriň saçlaryny mejburi gara reňke boyatdylar. Adamlar işini ýitirmekden gorkup saçlaryny gara reňke boyadypdylar. Ýöne häzirki wagt işärleriň saçynyň tebii reňki gara bolsa-da onu çal reňke boyamak talap edilýär diýip Farably büdjet işäri aýtdy. Adatlyk radiosy bu gadaňçylyk we talap şeýlede onuň sebäpleri barada Liwap vilayat we Farab etrap häkimliklerinden kommentari alyp bilmedi. Şeýle gadaňçylygyň ýa-da talabyň bardygy barada döwlet medeniýetinde hem maglumat göze ilmeýär. Ýöne ýatlasak 2018-nji ýylyň iýul aýyndan başlap yerli mediada hem de medeniýet serişdelerinde Berdimuhammedow birden çala çalaran gara saçly keşipde çykyş edip başlady. Onuň öň ýurduň döwlet eýetçiligindäki köpçülikleň media serişdelerinde türkmen prezidenti doýgun gara saçly görkezilýärdi. Soňky 1,5 ýylyň dowamında yerli medeniýetdaky suratlarda hem de video şekillerde Berdimuhammedowyň çala çalaran saçy dolu diýen ýaly çal reňke öwrildi. Berdimuhammedow çala çalaran saçly keşipde çykyş edip başlanandan soňra has takygy 2018-nji ýylyň awgustunda Aşgabatyň ýörite gözellik salonlarynda we erkekler üçin niýetlenen delekanalaryna erkek müşterileriň saçyny boyamak gadagyn edildi. Maglumat üçin aýtsak, ýurduň edara kärhanalarynda işleýän erkek adamlardan saçlaryny ösürmek we sakkal goýmak hem indi ençeme ýyl bäri gadagyn edilýär.